Näme için Iklimov bilen nemek Halmurat sesini çıkarmadılar. Sesini çıkarmadılar şöyle iki tane aktivist. Bizim indi Halmurat bilen ben kendi çıkış ettim bilelim. Bizim arzumuz şu değil. Teze adamla ekrana gelsin çıkış ettin. Halk aktif olsun. Minni çıktılar inni ol karandağdaçılık edip şolar kollanak. Näme için? Näme için şolar hakkında istat diyenak. Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak. Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak. Näme için gellikari çıkış edip şolar kollanak. Iklimov alana olni bütün Türkmeni yakmalı otlamalı oldu. O öne çıkanı o başka niyet bilen çıkış ediyor. Yöne Halmurat, men siyasi, men halkın önüne çıkan adamı, men ön parlamentte deputat bollum. İnni aktivistler alıp gidecek bol otika sesini çıkarana. Näme sebeptir? Sebebi birdat Murad ağa. Sebebi şulan idinna Hacıyık bilen Orazlıktu. Sen oyuncu emas ki özel hayatın magazine düşsün ya da ben oyuncu emas. Ama istesen özel hayatımızla ilgili gapleşemiz. Düşündün? Yaladıkların, yuladıkların hamması var da gapleşemiz. Bana tapal yok, ben yitirertek hissadım yok. Bana kalktı dalan pıçki. Görürsana yüzünden gözümden. Ama sen sattıkların barada gürün var. Dernekten neçe adamın adı gittik adam bilen. Türkmenistan hükümetinin eline. Fitch House'u sana kömek eden için kanday sattınızlar adam bilen. Konsolosluğa nima için gittinizler. Giden vaktin dernekteki kurucu üyelerin hemmesini nima için mahkemelik edip gittin. Hemmesini görün ver adamlara. Kimleri sattın, nima için sattın. Hatının bilen beçlerin kim satıp çıkardın. Hemmesini görün ver adamlara. Düşündün, bana senin özel hayatın aslında ben ağzımı açsak oho. Ama yok, halk ilgilendiren konular bara sattıkların şolar bara da görün ver halka. Düşündün mü? Nime depti? Kanada'ya gitti alacağını aldı. Allah gönlüme göre verdi. Elhamdülillah. Ama sen rezil rüsva oldun. Şveça'ya gittin, kovuldun. Polşa'ya gittin, kovuldun. Germanya'ya gittin, kovuldun. İndiyam Gallanca'da sürünüp yapsan. 4 yurt gezdin. Hiç kaç sana bozkunluk vermedi. Bozkunluk soran adamların Türkmen halkı tek sağda adamla mezeler bile diye nimeliğini. Düşündün, var bile diye kime sana şaha bozkunluk verediler mi? Değil mi? Sen bu sahada Türkmen halkını manipüle edip oynabilesen. Düşündün mü? Yaşnak sürüne sen. Hal bizlerden hem destek geledi. Mahkemeleşen sen bile. Düşündün? Kanun aktivistlara, psikolojik davleniya görkezen şahlara, adamları satan şahlara kanı bozkunluk veriledim yok mu göreli. Düşündün? Ben sana aydayın. Kakamra dağı bilen bilelikte tayarlanı tutmuş. Sürpriz geldikten senin için. Ben bu aydan zatlarım hemmesinde kasat edip bileceğimi bilesen değil mi? Bundan son benim hakkımda geplediğin hemmez adı indi olsa geleli Türkmen bolmadık, Özbek bolmadık. Özünü Özbek görkez ya. Türkmenistan'da Levap vilayetindeki Özbek doğanlarımızı elbette Türkmenlere iğrendir ya. Bu kim? Bu elbette ben Türkmen deyip yalan söylep durun. Nursultan Taganova. Türkmenim del, Özbekim del. Eğer benim sözlerim yanlış olsa çıktı suud et kimliğini. Näme üçin gizleýäňiz öz milletinizi? Nämeden gorkýaňyz? Näme üçin aýdyp bilmeýäňiz? Köpüýüňiz türkmençe gurlap otýaňyz. Türkmen halky üçin görüşýän diýip otýaňyz. Yalan sözleýäňiz o. Siz türkmenleriň ganym düşmany. Size bir zat aýdyn şey, Türkmen halkyna yüzlenen wagtyňyz ilk bilen tärit alyň. Ağlyňyz çaýkan. 7 gedek oturup 9 gedek pikir edip ondan soň sözleň bar. Sizin näme edip bereniňiz belli däl o.
Bugün kunem çişip bir gürleyalar. Talip agent diye, Nur agent diye, onların aydın sözlerini görköz ya. Şolar çıkış edip söz söylen vakti, birler video koyunmuzda, sizler neredediniz? Ha? Deşinizden çıkıp bilen vaktinız ha. Sultan Taganova, sen bugün Talip'in, Nuri'nin, bunların eden hareketlerini, aydan sözlerini görköz ya. Ödem. Bizim bir vakitler aydıp, Serdar Ağa'nın nägelek günü düşenini gördüňiz. Murat Kurban'ın efirinde bizim çıkışımızdan sonra birleri nähile hücum ettiler, nähile söktüler. Ýadyňyza düşýän bolsa bu garrugum diýil ýan. Bakynyň efirinde hücum ettiler. Alişer Sahatov mady. Ýadyňyza düşýärmi? Bakynyň efirinde kakam adam otydy. Men üstümden gülüp gittiler. Ondan da şary näle hücum edip gezdiler. Şol bir Talip bilen Nuri'nin edýän hareketlerini aýdan wagtymyz garrugum diýilýän, janan diýilýän, deňiz diýilýän, ol ýürejikmen diýilýän. Bir gidenler hücum ettiler. Niye dediniz? Buğduňyza siyip ýödüňiz. Biz şo wagtlar aýdan wagtymyz Serdar Ağa'nın suratyny goýup Talip dagy çykyş eden wagty, Nur dagy çıkıp İsrail'in baydagyny Serdar Ağa arkasyna aldy diýip çykyş eden wagtlary. Siz niye dediniz? Keyip edip lezzet alýadyňyz. Bugün sen çıkıp bular hökümete işleýär, bular agent diýän. Sen hem şolaryň içinde. Senem şolaryň içinde sebäbi Türkmenistan hökümeti çepekçi döretmeýär. Çünkü çepekçi döretse çepekçileriň dinleýijileri, goldawjulary hökümete dert bolýar. Şonuň üçin çepekçini aktivistleriň içinden döredýär. Indi çepekçi döremejekdir. Çünkü çepekçiler hökümete dert bolýar. Bularyň yeri gelende hökümete goldyýar. Yeri gelende şahsy bahwy üçün hökümet bilen dawa jenjele girýär, gidýärler, edaralar bilen uruşýarlar, polisler bilen uruşýarlar, gaýlar bilen uruşýarlar, hakymma, hukumma diýärler. Şonuň üçin çepekçi döretmeýärler. Aktivist mendip beren tilkileri çepekçi edip yetiştirýärler. Meselem Sultan Taganow'un hasret bu suratdaky repost näme? Seredine Gurbangulynyň videolaryny odan bir şekilde öwüp paýlaşýan TikTok hasapda senin repostuň we like'ın var. Sen edýänmi? Repost edipsiň, like basypsyň. Sen kime hyzmat edýän? Ha? Türkmenistanyň ýurtdaşyndaky delegasiýasy, daşary işler ministrlikleri, konsulstuglar hemmesi atkelek, götkelek siyasi hareketçileriň işini näme edip otýarlar? Şahsiýetçilige öwrüp otýarlar. Ýagny şahsy dawa jenjele öwrüp otýarlar ýöne. Seninkini nädip hökümet diktator görkezip sana bossunluk berdiler. O warda aýdyp biljekmi? Neçe adamlar siyasi status alıp bilmediler. Özlerini cinayetkar görkezdiler. Biri özüni galiboy görkezýär, biri özüni dine düşman görkezýär, ýene biri özüni cinayetkar görkezýär. Şeýdip sygynma aldylar, gaçyp atalyk aldylar. Siyasi status almadylar. Meselem sen özüň gurrun bersene. Sana nähilek bir şekilde hökümeti diktator görkezdiler. Sana kopawan edip görkezdiler we senin eliň bilen neçe adamy dozaga düşürdiler. O warada aýdyp bere, hökümete garşy ýekece videoňam ýok. Ne TikTok hasabyňda, ne YouTube hasabyňda hemme videolaryny aýyrdım. Integram şu halleşin aýdan söz üçin sen videolaryny ýaýyladyň, ýene aýyrdyň. Sen kime hyzmat edýän? Bugün çişen bolýarmy? Kakamrada ağa bilen dilleşip suda vermek isleýär, näme etmek isleýär? Ey, siz kimi gorkuzmak isleýäňiz? Siz topuňuzy jemläň, Kakamradaga, Allamrat, hukuk goraýjylar, ýene gara görleňiz, hemmeňizi jemläňizde de hiç zat edip bilmeýäňiz. Düşünýäňizmi? Hiç zat edip bilmeýäňiz. Jurruňyz kadarçyk yer ýakýaňyz bara. Siz şükür edin bara. Men köp zatlary aýtmaýyn. Ýöne iç her biriňiz bilen hasaplaşmaklygy men Allah'tan dilýär. Yüregim bara ýanyp dur bilýäňizmi? Men ýöne hemmeňiz bilen tek. O meni gorkuzdum, üstünden arda yazdım. O ötünç yok, hiçbiriňizden. Ýöne gurulap bilemok sebäbi, gurulsam
separatist, ekstremist, kelle alıcı diýerler. Öňe meniň ýüregimi Allah bilýändir. Şolar ýaly watandaşlar, dikkat bilen synedin bu artistlara var. Artistdir. Emmesi oýunçudur var. Her gün video çyk goýas bular üçin var. Her gün. Her gün sizin üçin ýörete videolar taýýardyr. Bu çıkışımda Türkmen bolmadyk, Türkmence gürleýän, özüniň milletini aýdyp bilmeýän Nursultan Taganowanyň soraklaryna jogap berýär. Sebäbi bul efirine almaýar. Nämemişin özü bir awtoritetmişin. Yalan sözlemekde awtoritet elbette belli. Sen bugün Nuri bilen Talypy günäkarlar gotyň ähli edilen işlere ýok. Nuri bilen Talypyň hem kemçilikleri bardyr. Ýöne esasy seninki kendir. Gepizolda oturjak gel, ben munyň soraklaryna jogap berjek. Diýer ki, sen näme diýdi? Türkmen däl diýdi. Elbette milletiňi boýnala. Türkmen däl bolsa, Türkmen däl diýmeli bolar. Näme diýmeli? Ha? Näme üçin öz milletiňi girilýär? Sen Türkmen däl. Git Allah muradyň bilen birleş, ýene gara görüň bilen birleş, kimiň wa bolsa birleş. Suda ber, maňa diýereliş Türkmen däl diýýärdi. Sen Türkmen däl. Boyun aljaksyň buny. Bar elinden ýa asmany ýere çek. İkinciden hem näme diýär? Senin siyasi statusun bitti diýär. Ey Hudaý uranlar, dokument üçin içi adamlar od atdyňyz. Ha? Dokument almaklyk üçin, siyasi bosurluk alyp Türkiýede işlemeklik üçin, baýamaklyk üçin, pul gazanmaklyk üçin. Ne wala adamlar pida etdiňiz? Ha? Sizlere gyrykly bu dokument o. Vay ba, bulardan hem Ýewropa, Amerika çykaýsa, yurttaşına çıkın çağlar Allah Allah diýerler, yurttaşına çıkan soň Allah'nam terk edýärler. Dinam terk etýärler. Ya size gerekli bu dokument. Indi ikincisi şolar ýaly derdimiz dokument bolan bolsa gaty gowy ýerdik. Näme etmeli, näme goýmaly? Ýöne biziň derdimiz dokument däl. Biziň derdimiz Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkymyz bilen Allah'a iman edip ýaşamaklyk. Nursultan Taganowa sen dernek meselesinde Nuri'ni köp zatda günäkarlaýan. Sen öz derneň barda jogap bersene. Ha? Ýadyňa salyn. Rowşen Klyjew, DJ Huligan. Ondan soň kim bardy? DJ Huliganyň aýaly bardy. Biz bardy. Men bardym. Ýene bir giden adamlar bardy. Köpsüň adyny aýtjak. Biz size dernek açmaň. Oğuz boyu dernek açmaň, dernek siyasi mesele däl diýip aýdan wagtymyz siz garşy çykdyňyz. Sen Nuri bir giden garşy çykdy. Yani senin hem elin var bu işlerin içinde. Sen indi özüňi olar aýry tarap, men aýry tarap edip bilmeýän. Sen her bir söz söýleseň, her bir sözüňde senin hem elin var. Emmesiniň içinde. Soňra mara men oturup hayran galan o sirler Ýewropaýa, Amerika çykyp rajon kesýäňizler. Näme bu sirler bile? Götüňiz şemal kakkamay men düşünüp bilemok. Siz kim? Siz hiç kim? Ölýän bolsaňyz. Siz Türkmeniň ganym düşmany. Siz Türkmeniň düşmany. Köpüňem Türkmen däl. Nursultan Taganowa sen hem Türkmen däl. Bar nire arz edýän bolsaň arz et gitde Kakamratdan maslahat sora. Ana diýer şey diýdi. Ondan soň maňa video çekip goýsana Nura goýşuň ýalak. Nura goýup şuna Kakamradaga bilen birleşip üstünden arda ýazacak, mähkeme berjek diýipsiň ol enejan, aýna, zaýnak, Ataywa, Lika, Mika. Hemmeňiz jimleşsek, lan o direliş. Türkmen däl diýip aýtdy diýip bara. Bu gorkusy, lan o bir özüňiz waraş Ýewropada, Amerikada bir güýçli bir nägilek diýip aýtsam kamara. Özüňiz gaty güýçli edip bir haýwatly gürläp zat edip bara. Güräýda o diýmelda bilýär sizi görünýät. Ey, bular Ýewropany eläpdirler o diýmelda. Bir giden Orsun devşirmeleri, ha? Ors KGB'sinin devşirmeleri. Hemmeňiziň hem köpüňiziň içiňizde Rus söýgüsü var. Rus devşirmesi. Şolar ýalak Nursultan Taganowa. Sen Nursultan bilen Talyp'a garşy gürleýän-de. İlki öz sıçan bokuňa ak. Delil bilen akla, delil var diýen sende delil ýok. Sen maksat Baýmuradowyň aýdan sözlerine jogap ber. Dernek öz hak hukuk daýaş dernekde bolup geçen hadiselere jogap ber. Siziň dernekleňiz derňeldi. Derneňizi yapdylar. Täjül Begmetwany deport etdiler. Vintetde ýüňesiýen ýalak ýitip gitdi. Ýagny siz bu zatlary aýdyp bermeli. Näme üçin aýdyp bermeýäňiz? Aýdyp bilmeýäňiz sebäbi
Sizde Aydar'a söz yok. Şolar ýaly. Sen indi oyun oynaýanlar. Meselem men oturup bir zada pikir edýän. Ýagny senin beýdip bil talip bilen Nura garşy görüşip oturmaklygyň hemmäňiz üýüşüp şu wagt Nuryny hedef aldyňyz. Ýagny dazarkeller, padelşikler üýüşdi. Bir ýerde ceset bar. Bunu näme etmeli? Iýmeli, çokomaly padelşikler, dazarkeller üýüşdi. Geldi karif odan aýdýar bunu ara padelşik diýara. Dazarkeller, ýagny maslykçy guşlar şu wagt Nur Muhammed Anaýewiň daşyna üýüşdiler. Şondan bir parça et goparyp bolmazmy ka diýdiler. Ey Hudaý orallar. Siz indi Türkiýede, Ferhatda analiz etdiňiz. Ýewropada Nurynyň üstünde analiz edip görýäňiz. Ýagny oglum saňa aýdýan, gelinim sen düşün etjek bolýaňyz. Meselem Nuryny tapyt etmeli, Nuryny gorkuzmaly, özüňizi bir bizde arza ýazýan, suwda berýän, ýagny o derecede o kadar edip görkezmeli, Nura hüjüm etmeli. O zaman Türkmenler bunu görüp yurttaşynda yaman güýçliler var ekeni. Olar arza ýazyp suwda berýän ekeni diýip sizden gorkmaly, siz hem soňra näme etmeli? Özüňizi opozisiýa görkezmeli, hukuk goraýjy görkezmeli. Ondan soň gidip bara bu Ýewropanyň guramalaryna ýüz tutup gyran dişlemeli. Eşşenkini olar siziň o diýeniňiz bara, eşşenkini olar. Tawbat etmez sökmäýinem, gargamaýyn. Dün ýary gece Serdar ağa da jaň etdi. Murat Kurbanow jaň etdi. Men derdim sizden. Meniň derdim sizden. Göni men bir wada gynanýan. Talypy gowurýan, golduýan oglanlar bady. Elini sowatdyňyz. Nuryny gowurýan, golduýan oglanlar bady. Elini sowatdyňyz. Dur Sultan Taganowa senem gorýan, golduýan bir giden oglanlar, gyýlar bady. Hemmesini üstüne sıçdym. Sen özügüm däl. Sen bilýärmiň kim? Men sana aýdymy kimliňi? Men aýtmaýyn, sen aýt kimliňi. Men sana bir sanaň syr berýän. Orsoryň KGB'si, Ors sistemanyň o Türkmenistanda düzülen Ors sistemasy bar, KGB'şnikler. Bularyň taktigine öwredýän. Özbekleriň arasyna girýär, özbekçe gürleýär, özüni özbek görkezýär we türkmenleri ýerendirýär. Indi Türkmenlerin içine girýär, özüni türkmen görkezýär, özbekleri hüjüm edýär, türkmenlere özbekleri ýigrendirýär we özbekler bilen türkmenleri urşdurýar. Senem edil şonala Hudaý uran. Sen türkmenem däl, özbegem däl, ýergüşden boynuňa goýan kimliňi. İkinciden mesela Mara welaýatyndaky buluşlary. Bir giden oglanjyklar, ýeneler zatlar urýar, sökýär, kemsitýär. Mesela buluşlara türkmenleri ýigrendirýärler. Türkmenlere buluşlary ýigrendirýärler. Seni görýäňizmi bu edilýän zatlara? Ýagny Türkmenistanyň içinde Rus KGB'siniň ara bozuculuk taktikasy alınıp barlýar. Yurttaşynda da şonnalar. Yurttaşyndakylaram. Şonuň üçin men bu taýda Türkiýman milletim, Türkmen dogonjuklarıma seslenýän. Elbetde näme etmeli diýäňiz? Dogonjuklarym, Allah'a iman edin, Kur'an okaň. Özüňiz telefonuňyz bar, internetiňiz bar, TikTok açyp bilýäňiz, diliňiz bar, agzyňyz bar, gurlap bilýäňiz. Özüňiz edin o bulardan umyt beklemäňin diýip bularyň boldy, soňy geldi, kitap ýapyldy, indi o gäme ýere degdi. Bu tordy bular indi şol çiýişip oturýarlar bilýärdi, ärewasyy ýok boluşyp bilýärmi? Boş şemmesi var. Şonuň üçin şolar ýaly watandaşlar her bir sözüňize, her bir videoňyza çykyp pat jogap berjek. Her biriňize. Dur Sultan Taganowa elinden gelse asmany ýere çek. Şolar ýaly watandaşlar, hoş, sag bolun, saglykda görüşelim. Allah'a emanet bolun. Şonuň üçin hem biz hakikat üçün, biz adalet üçün, azatlık üçün göreşýänligimizi bilenimiz üçün gorkman, näme bolsa bolsun göreşmeli, mirnim putem göreşmeli, kanunlar esasına göreşmeli diýip pikir edýän. Eger öýüňize baryp ýene maşgalaňyz gorkuzýan bolsa, azar berýän bolsa, anada şaryurtda Türkiýede da hak hukuka dayanç diýip dernek açyldy. Bize yüz tutup habarlaşıp bilersiniz yani. Mayanka adaha bilen Durfortan bir dälir. Şonu ýadyňdan çykarma. Durfortan bir aýry topar. Adaha bir aýry topar. İkisi hatda bir-biriniň halana mümkin. Ýöne gatnaşyklar bar. İkisi ýer bilen gökde tapawdy. Durfortan adahany ýanky
finansiyede oturan Vendetta diye. Onun doğru. Elbette pullar geçsek olsa şu derneğin üstüyle tasarruftan Türkmenistan'dan zaten gelen pulları şu neme derneğe getirip Vendetta'lar alıyor. Onu biliyor. Yönümü ne diyorlar? Bitcoin yalak bir hesapları var. Nemeler kurumla üstüyle son iyi gitti ya da karoç. İyi gitti ya yönü Türkmenistan'dan orada hayır yurttan orada bolaysın. Pulu Türkiye'ye getirip Türkiye'den Amerika getirbiliyorlar. Onu yankini kuronlar Vendetta dağı yönümünü açık veren o. Yani bir metro da bank işleklerden sonra bulan Ankara'da terörist bir var bulan. Şunun için var ya yürütü derneğin üstünden pul geçiyor. Dur sultanım orta yolla dur. Men onu bilen yönü neme boyun almadı. Men dedim onu dur sultanım men dedim boyun almadı. Tezin çıkaran o dur sultan şu efet var. Cevap veren o. Ben soruma da yani bloğa tıkıyor engeller koyuyor benim şeydi. İnni şu dernekte şu nalak değer olsa dedim sizin şu derneğin şu için vurulmadık olsa dedim. Onunla dedim men derneği alıydım. Men kimliğim hem adam dedi var akmendim. Men derneği alıydım. Derneğin hemen emesini ver. Adresine ait. Digoniya devletten dedim. Men kayıt olayan dedim. Derneğe men kayıt olansam derneğin içinde bol geçen hem adam kontrol edip görübilyen. İsa yutkodulmese men de görübilyen. Lira pulu gittiğine elçeli ücretten elçe pulu var bilbilyen. Şu neden ok. Значит, o tayda bir oyun ba. Vardı gözüm yok. Bunlar Dur Sultan'ım oynayalar. Men fikrimçe. Dur Sultan'a da var bir ayda $250, $300 veriyorlar o mazatlar noktalar yönü derneğin üstünden pul aylanıyor. Ya da sözde Dur Sultan başkan olarak dernek başkan olarak geçeceği başka bir oturanım var. Bir yönü Vendeta'dan hadi hiç yerde geçen nokta şunu yardımdan çıkarma. Şöyle yaman köp biliyor. Kaç şustur şol. Vendeta'dan hadi hiç yerde geçen nokta. Ine vatandaşlar, aklınız dinlensiniz, bu görýän ýigdiňiz Maksat Baymuradov, yani deport bolan ýigdimiz. Bu oglanyň deport bolmaklygynyň sebäbi inha şu. Dur Sultan Taganowa, Täjül Begmetowa we bularyň öz agzalary, dostlary, dogallary jemlenşip İstanbul'da hak hukuk dayaş dernek açdylar ve bu taýy halka çağırış etdiler ve bu zatlaryň gara pulu aklamakly üçin açylandygyna göz ýetirdiler. Bu zatlara Maksat Baymuradov anyklady. Bu sebäpli Maksat Baymuradow'y näme etdiler? Deport etdiler. Maksat Baymuradow'a 2 sanak advokat tuttuk diýdiler. Bunun sesini diňletdirdiler. Eýtdiler, beýtdiler, Maksady deport etdiler. Ine hakykat ajy. Meselem men Murat Kurbanow goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Okey, men muny Murat Kurbanowyň öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?